İmanlı mümin Müslüman doğarlar. Hacı dehdeler. Ömürleri, fırsatları cavallıkta, yaşlıkta geziyen imanlı doğarlar. Cehennemde kafirlerin aytacak zahdışı. Hudaya bizi çıkar, biz inni kaviş edecek diyecekler de. Huday Teala taraftan ne aydılacak? Hani siz neçe yaşadınız? Fakat peygamberler vadi ve ahir zaman peygamber de vadi. Ne mi onunla hayırlanmadınız? Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın bir derman sözü var. Ceddidu imanakum. Ey sahabalarım deyiptir. Kade imanınızı tazelep durun deyiptir. Ohum sahabalar derler soraptırlar ya Resulallah. İman necre tazelenmeli deyiptir. Onu her zat könülyenler deyiptir. Her zat kır tozan sinyenler deyiptir. Çürüyenler deyiptir. İmanla tazelemesen çürüyor deyiptir. Onu necre tazeleyli iman deyiptir. Eksiru min kavli la ilahe illallah. Ravahul İmam Ahmed. Kade aydın deyiptir. La ilahe illallah. Tesbih ananda manasını fikredip havluk mana aytmalı. Ben 70 bin la ilahe illallah aytacak deyip kav etmeliler. Ben Allah'dan başka yıkılacağım yoktur deydi. Allah'dan başka ibadet edeceğim yoktur deydi. Hudaydan başka asıl kavvariyanım yoktur. Yani her zadi ve her kimi kavvarsam Huday için kavvariyan deydi. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. İman tazelemek taşına etmek. İman tazelep durun deyiptir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Ey cemaatler. Hazreti Hatip olan Hazreti Seyyiduna Ali'ül Murtaza radıyallahu anh bir derman qoşğa aydıptır. Bunun ulamalar Hazreti Ali'ye nispet berýärler, şol aydıptır deyip. Ay bir mana var şu qoşğysyna. Ýöne qoşgyny okap mana edip boljak bigice, yo bigicide bir ay bir ýyl boljak diýýärler wagty. İza aşa'l fata 60 aman fenisful umri temhaquhu'l layali. Bir adam 60 yaşasa ömrünün den yartına yatıp geçirýär diýipdir. 30 ýyla beýle gitdi diýipdir. Adamın ömrünü taksimbendi edipdir. Tikilep adamın gözüne goýupdyr. İnsanın hemme yaşını gözüne köküdýär. 60 yaşasan 30 ýyla giýje bilen geçse ona yatdy diýipdir. Inni 30 ýyl galy. Ve nisfi yamdi leyse yadri li gafletihi yeminen an şimali. 15 yaşa var ýançada ogluluk bilen geçirýär diýipdir. Yartynyň yarty, 60'yň yartynyň yarty. 15 yaşa var ýança özü ogluluk bilen geçirýär. Sag sol tanıýança 15 var ýa diýipdir. 45 ýyl gitdi 60'dan. Ve sulusun nisfi amalun ve hirsun ve şuglun bil mekasib vel ayali. Yartynyň da 3'den biri. Yartynyň da 3'den biri 10 ýyl bolýardy. 60'yň yartynyň 3'den biri. 10 ýylla ay oglum, ay gyýdym, ay toý etjek, ay näme etjek şeýtik geçirýär diýipdir. 55 ýyl boldy. Ve baqil umri asqamun ve şeybun ve hammun bi irtihalin ve intiqal. 55'ten aňyrsyna ay kellem, ay ayagym, ay hawam ýok, ay ukun tutana, ay bir yerim ağrıya, ay ahtım näme boldy, munna şeýt birip, ay ýene öldü, ay ýene öljek, ay ýene gitdi, galan ömründe şeýtik geçirýär diýipdir. 60 ýylyň netijesi diýipdir. Den ýartyna ýatyp geçirdi. 15 ýaşaça ogluluk boldy. 10 ýylla zindigiň gaýgysy, birje 5 ýyl galy, onda da ölüm gaýgysyny diýipdir. Fahubbul mer'i tulal umri jahlun ve qismatuhu ala hadal misal. Hamany bir adam 90 ýaşasa, munna şeýtde misal wura diýipdir. 45 ýylyna ýatyp geçirýär, muna beýlek geçir diýipdir. Galyny ýanqyanak böyle aga diýipdir. فحب المرء طول العمر جهل وقسمته على هذا المثال. Ve adam 60 yaşandan 90 yaşasa qowuljakmışdyk diýsen diýipdir. Galanıp ýanky misal bilen göräge diýipdir. Onun netijesi nämeşin? Netijesi masalan 60'ın 30 ýylyň ýatýar diýdik da adam näme ýatmalymy? Ýat Allah'ın zikri bilen uqa git. Uqa git.
hayır niyet bilen uqayt. Erti tursam qowy işleri niyetin allayat. Näme oglaň şo qaýgat bellermi? Qaýgy et, Allah'ın zikri bilen qaýgat, halal yerden qaýgat. Näme adam merizler da dogurdur. Merizligini de Allah'ın zikri bilen yatar. Musafiratda da Allah'ın zikri bilen gezer. Hudaýyň radyçylygy bilen ýaşar. İman baýlygyndan çykmajak bolmaly. İman nurundan özüni kenara çıkarmajak bolmaly. Belagat vakti yetip bardy diými? Zindigisini yortsun. Halal çöreğini yortsun. Bismillah tevekkeltu alallah. Allah'ın zikri bilen gitsin. Dili yüreği Allah'da olsun. Te uykusu da ibadet bolup düşsün. Te içiyerligi ibadet bolup düşsün. Ey musulmanlar, ey men sözümü eşdiýärler, ey jawan oglarlar. Şylay diýen gürrüňüm, ewliya adamlar, Hudaýyň dostlarynyň etýän işi, siz de edin şu işi. Zahmeti az sogabkan zatdır ha. Bu zamanna bilin uşap, gijuniz ibadeta etip bolanak, insanyň tabiaty agyr bolupdyr. Agallam uqa gidende Allah'ın zikretde yat, ibadet bolsun. Turdun erti bilen sagaman ördün dämi? Ak niyet bilen tur. Bir adama vererim yetirmerin, başarsam hayırım yetirerin. Bismillah can Hudaý halal ırsal diýdi ogry. Şo durşun ibadet bolsun. Hazreti Zeynul Abidin erti bilen cemaati bilen duranmış. İmam Hüseyin Can'ın oğlu bir. Peygamberimizin içerisinin gurrüňi, hojalan gurrüňi. Türkmen hoca diye, seyit diye, hoca diye. Hazreti Ali'nin neslinden gaýstaýdylar. Hazreti Zeynul Abidin hojalan o aňyrdakylardan Hazreti Ali'nin aktygy. Erti namazdan öňçek ya soňra cemaat bilen duranmış, serçeler ses etip duranmış, kuşla serçeler. Aham cemaat bilýäňizmi serçeler näme diýär diýipdir. Cemaat yo bilemizak diýipdir. Onu aýdypdyr. Men öz ulugum menen dädemden eşitdim diýipdir İmam Hüseyin Can'dan. Bize aýdardy diýipdir, dädemizden eşitdik diýip Hazreti Ali'den. Hazreti Ali de aýdarmyşdyk, men Resulullah'dan eşitdim diýip. Nämäni? İza asbahat sabbahat rabbaha ve sa'alathu azza ve cel quta yawmiha. Şudan atanna serçe we kuşla çykýa. Subhanallah, Hudaýa men karnım doysun, şuurluk ırsalım ber diýip şonu dilep çykýa. Şulan sesleri şo diýip aýdypdyr. Men imanım maşkefe. Resulullah'ın aýdan sözi. Erti bilen jakilläp çykanna Allah'a tesbih aýdýar. Hudaýa men şuň karnım doysun, men şuurluk ırsalım ber diýip dilep çykýar diýipdir. Musulman şeýak diýdi bolmalylar muham. Heýwana hakly ýok. Heýwana adysynny heýwan. İnsan musulman erti turup meselen bagşlan in haram näjere çykyp gitmeli badyr agaşyn. Musulmanyň iman tabiaty näjere kabul etmeli. Bolu bilse başarsa dehertiljek etmeli. O da bolmasa bedeni pak etmeli bolar rahim. Allah'ın nurunyň eteginde ýaşar ýaly. Hudaýyň rahmatynyň eteginde ýaşar ýaly. İman baýlygyny täzelep durar ýaly. İska taksilarda, salon intizarlarda müşteri gelýänçe, iş we adamly gelip gitýänçe oturan ýerine Allah'a tesbih aýdar ýaly. Ýüregi bilen, dili bilen, Kur'an okuýsa gözleri bilen, barmaklary, elleri bilen, odalar bir aýdanlar, bir gowa adam mamyşdyk. Kur'an-ı Kerim okuýanny şeýle gujaklap, barmaklary bilen gözde ýeke-ýeke geçirýärmişdik. Oy elimde keyfestin, oy gözümde keyfestin, oy gujagymda keyfestin diýip gözleýärmiş da. Nädiri musulman adam oň bedeni napak bolup öýünden çykyp gitmäni. Ya gelin zinany ya erkek adam. Bir toýa gaşyn gitjek, ya ýasa gaşyn gitjek, ya mereka gitjek, üç melekleri gitjek. Evin maşyna uturjak, atyrjak, owada lap gitjek, emma öz wüjudy napak, bedeni napak, ýene haram bolup gitjek. Nädiri agdynyň süýjüligini aýyp gitmeli şol. Musulman adam gowy bir ýerde bedeni napak bolup gitse agdynyň süýjüligi ýokdur. Agzy bilen Allah'ın tesbih aýtyp bilen akda. Aýdyp başarýar ki, beden napak adamda bismillah diýeni bilen günahkar bolmaýar. Emma ol adam bilýärdi, garaňkylykda bar ýerde. Döýdi Allah'dan haya edýärdi musulman. Beden napak beýtirip çykyp gitse. Bu kuşun gürrüňini özde, serçan gürrüňini özde. Erti ýerden turdy Allah'a tesbih aýdyp Allah'dan ırsal dileýärdi. Ve inne hâzihi tusabbihu rabbaha ve tes'aluhu quta yawmiha. Akhrajahu'l-Hatib.
Oşu serçelerde Allah'a tesbih edip, oşu kuşlarda Allah'a tesbih edip, şuunluk ben karnım doysun can huday edip Allah'dan şun dilep bäler dipdir. Mahtumul İşan beter qowa edipdir. Aynı şu peygamberin sözünden çıkartır. Huday Taala Mahtumul İşan'a cennet bersin. Men edip owadan aytışını gözden. Ördek dili dogada, torgoy dili senada, qadlar qalgı pawada, gözü umman içinde. Ördek dili dogada, torgoy dili senada, qadlar qalgı pawada, gözü umman içinde. Tuti kuşlar zarlaşıp, hak emrini gözleşip, adam dilini sözleşip, gelir insan içinde. Keyik aydar ağlar men, haka sıtkın bağlar men, bağlalarımın derdinden yüreğim kan içinde. 7 yer bolmuş bina, her zat okuyur bir sena, otlar hem diyer Rabbena, Nevruz baran içinde. Kıyamet gün alından, haber birler halından, kayıt yaman pəlinden, gördün Kur'an içinde. Allah rahmet etsin Mahtumul İşan. Eyni şun kaydılıp duran gördüğünleri Türkmen dilini nazm etiptir da. Kıyamet gün alından, doğurmanlığından çıkar eden işlen deydiği de. Kıyamet gün alından, haber birler halından, kayıt yaman pəlinden, gördün Kur'an içinde. Kuşlar, uçyaller Allah'a tesbih ediyen olsa, biz Müslümanlara girişiklidir. Niyetimiz pek, dilimiz pek, içimiz daşımız pek. Hası bir zamanın adamları her kim öyüne odalacak, daşına odalacak. Kursağı niyeti de arassa olsun. Allah bilen öz arassa olsun. Eğer şunu edasan, yaş oğlanlar, karger, karment, usta, şagirt, ahuncan, mollacan, sofican, adançı, o her işte her kim olsun. Eğer şiyan kaydılyan etse, yatanna Allah'ın zikri bilen yatsa, turanna Bismillah can huday deyse, bazıları var ya hudayı zikri deyip par yer. Tamam yağdığı Allah'ın nurunun eteğine olsa, iki dünyası abat bolar. Bir vakta ulamalar bir misal getiriyerler, bir bolup geçen bir sultanlığın gördüğünü de kısaca değil. Bir sultan, bir padişah, vezirinin birini kovveriyenle, bir padişah vezirinin birini kovveriyenmiş. Kovverse de halka belli oluyor adamın artıkmış kovveriye deyip. Ama beylekle, vezir vekille bana bakilçilik etyenmiştikler. Şimdi padişah kærrek kovveriye deyip. Bunu padişah biliptir. Padişah biliptir ki mesela beylekle bana bakilçilik etyenliğini. Şolara, beyleki adamlara, beyleki vezir vekilleri düşündürecek bolup, bir giyinrek salon, giyinrek otok, giyin hayatta, kan bahalı, erzeşli, kımmatlı, oyuncak zatları koyuptur da sultan. Yüzük yanık, büdülük yanık, kaseler yanık, tekmeşler yanık, işecik marvaritler yanık. Oham tamam vezir vekillerine ediptir sultan, hemmemiz şu hayyada gireyliğin deyiptir. Oham görse hemmemiz zattan dolu hayyadın içi, oyuncak, erzeşli, bahalı, kımmatlı zat kan olmalı. Oham sultana ediptir. Ey vezir vekille deyiptir. Her kim şulan içinden kovur yan zatını alsın deyiptir. لِيَأْخُذْ كُلٌّ مِنْكُمْ مَا أَعْجَبَهُ فَأَخَذَ كُلٌّ مِنْهُمْ مَا أَعْجَبَهُ وَأَخَذَ الْوَزِيرُ بِيَدِ السُّلْطَانِ وَقَالَ مَا أَعْجَبَنِي إِلَّا أَنْتَ وَقَالَ مَا أَعْجَبَنِي إِلَّا أَنْتَ وَقَالَ مَا أَعْجَبَنِي إِلَّا أَنْتَ. Her kim bir zat alıptır. Bir kaseden, bir dekmeşten, bir yüzükten, bir büdülükten kımmatlı zatlar. Vezir hiç zat almandır, ol kovveriyen veziri. Padişahın elinden tutuyup duruptur. Şu otağın içinde kovveriyen zatım ben sen deyiptir, bunları kovveramak deyiptir. Bir kase dekmeşten, bir yüzükten, bir büdülükten. Sen ayttın şu otağın içinde her kim her zatı kovversa, şunu alsın neydin. Men sen elinden tutuyan, men seni kovveriyen deyiptir. Sultan aydıptır, gördüğünüzden men şu veziri kovveriyenliğimin delilin deyiptir. Bunun niyeti salim men yanımda gezip veriş deyiptir. Bunun fikri pəli men hizmetimde olacak bol yer deyiptir. Nedir işini kovurmayın deyiptir. Altın kumuştan otağı doldurdum deyiptir. Her gayseniz bir zat tuttunuz deyiptir. Ama bir men elimden tutup atıyor deyiptir. Velikin ma nekahim inu ancost muradema hemen hoşnudiye tost. Hudayın da dostları şeyledir. Hudayın dostu olacak adamlar da şeyledir. Şu dünyanın yüzündeki bol zatların içinde nemek yapışır? Hudayın razıçılığına yapışır. Her kim bir zada yapışanına
Hudaýyň razyçylygyna ýapşar. Şol adam Allahyň dostudur. O Hudaýyň ýanynda şol başgalardan parkylla. O Hudaýyň ýanynda şol adam başgalardan parkylla. Ve Allahy Zülcelalyň ýanyna şol adam başgalardan parkylla. Näme diýip? Her kim her zada ýapşanna, ol Hudaýyň dostu Allahyň razyçylygyna ýapşdy. Hudaýyň gowurjak zadyna ýapşdy. Hudaýyň halal eden zadyna ýapşdy. Allahyň söýmeyjek zadyna ýapşmady. İnsanıdır Müslüman. Kur'an-ı Kerim'e imanı var adam. Allah'ın razyçylygyna ýapşar. Ey cemaatler, ey hacı dädeler, ey jawan oglanlar, eşitip duralaňyz kıssa däl, hikaye däl. Şular ilm. Şular aýdylýan gurrun, insanyň gursagyny pakleýän gurrun. İnsanyň gursagyny safleýän gurrun. İnsana kalbi safi, fikri safi, ruhi safi berýän zat. İnsanın nurunu arttıryan da, insanı yol kökediyen da, adamın mesirini kökediyen, adamın elinden tutup adamı günüktüryen ürünler şula. Elim çibuvet, anki rehbin mayedet. Bu ürünler, altın milyon yazılmalı ürünler ha. Elim çibuvet, anki rehbin mayedet. Zengi gumrahi zidil büzdayedet. Alım deyip sen ak yol kökestin. Ilm näme? Gursagyň posyny, hafasyny kirin sübürsin. Şoňa ilm diýilýär. Elim çibuvet anke rehbin mayedet, zengi gumrahi zidil bizdayedet. Ilm näme bolýar? Ilm diýerler saňa ýol kökestin. Wa men gitmeli ýolum şulow diýsin. Men Allahyň nurunyň tegine ýaşamalow ýürüýmelew diýsin. Ýürek garaňkylygyny süýkep aýyrsyn, gazyp aýyrsyn. Gazyp aýyrsyn, aýna ýalytyp goýsun. Şoňa adyna ilm diýerler. Bir derman görüňler. Bir adam dünýeden geçende, adamlar näme görüň etýär? Bir adam dünýeden geçende, belli zat galanlar hemme näme görüň etýär? Näme zat goýdy şol adam? Galan zatlar näme diýär? Bir adam dünýeden geçdi, bil galanlar näme görüň etýär? Galan zatlar görüň etýär. İza matal abd, yaqulu ibn adam ma khallaf. وقالت الملائكة ما قدم إما فرشتلي ورنت ياله بنامي getirdi ödü bilen dip. Biz adamlar gurrunat yas näme zat goýdy şu dip. Ýeriň ýüzüne goýup gitdi. Nämesi bardy? Tukany barmy? Motor maşyny goýup gitdimi? Senetler goýup gitdimi? Şunu gurrun edilýär da. Emma bir adam aýrylanda ferişteli gurrunat ýa näme getirdi şu kabryna gaşyn dip gurrun edilýär. Ahiratyna gaşyn näme getirdi dip gurrun edilýär. Bu aýdylýan gurrunlar şo güllerde derdiňe degejek gurrunlardyr. İlününden galan wagtyňda saňa çoluşup galjak gurrunlardan. Seni kalkındıracak ýagdaýlardan. Allah'ın nuruny saňa düşündirýän manalarda. Bir şu mahal biz şey dip üstünden geçiwetiz. Ýoksa çyn hak etmeli iş näme? Men şu Kur'any gaýta açmaly. Ýanky deslarga okuyan mübarek ayet ba. Cehennemiň içinde kafirler aýtjaklar, Hudaýa bize ömür ber, biz gaýta öwürilip dünýä barayly. Bir gaýta goýuş edeyli. Hudaý da aýtjak, men size ozal ömür berdim, inni bolmaz diýjek. Şunu hey biz öwürläp terjime etip durmaly şu mahal. Eger hak iş etjek bolsak, men hey açmaly şunu 10 gaýtar, 20 gaýtar, 100 gaýtar, 100 gaýtar. Bir gün Hazreti İmam Azam Ebu Hanife radıyallahu anh yatsı namazda imamın izini üyüptür. Namazda cemaate şirket etiptir da. Mezhep başımız Hazreti İmam Ebu Hanife radıyallahu anh. İmam İza zülziletil ardu zilzalaha okuyuptur. İza zülziletil ardu zilzalaha mübarek suran ahirki ayeti näme? Femen ya'mel miskale zerretin hayran yarah ve men ya'mel miskale zerretin şerren yarah. Her kim ada çıqqawlyg etsede görer, ada çıqtelekelik etsede görer, Hudaý on fazlyna salyp geçmese. Imam yatsı namazda şunu okuyuptur. Yatsı tamam bolupdur, hemme kişi çıkyp gidipdir. Ama İmam Ebu Hanife şondan müteessir bolupdur. Imamyň şu okuyan aýatynyň içinden geçipdir. Mübarek sakalny tutupdur. Ey Hudaý ki bir zerre gowluga padaş berjek. O ey Hudaý ki bir zerre telekeligi de bir adam esse oň zererini görjek. Ajir abdaka Nu'man minen nar. Men Ebu Hanifany azab-ı cehennemden azad et diýipdir. Haçan etçeli? Ta erti azan çekmäge gelipdir. Görse aglap häzirde şonu aýtyp durdy. Ta erti azana gelipdir. İmam Ebu Hanife sakalını tutup häzirde şonu aýtyp durdy.
10 gaytar öwürläp aýtjak, 20 gaytar ay deyin, 100 gaytar ay deyin, ýöne bir zamanyň gürrüňi. Daňat ýança ýasydan soň oturup durdy. Şol mübarek aýatyň manasynyň içine girip, şondan müteessir bolup, şondan ders alıp, Allah Taala'dan iman diläpdi we azab-ı cehennemden men sakla diýip diläpdi. Kıyamet gün olan göze unnemiştikleri. Şondan şimdi olan imanlarının nur kanmıştık. İmanları artık basmış. Yoksa hak vazifen edecek olsak men bar mahal tercüme etmeli. Yine şunu aytmalı. Kıyamet gününe cehenneme kafirler girenine Hudaya bize bir ömür bir qayta bir dünyada yaşaylı. Biz şunun içinde haşim ahli cemaatler. Bizim fırsatımız elhamdülillah bahadır. Ama Huday Teala da edecek. Size o ömür verdim ki men diyecek. İyi vermeyen diyecek. İşte adab olmalı diyecek. İman gurrunu ve ceddidu imanakum imanın vakt tadilap durmalı. İman kelimeler bilen ve iman kelimesi ağzalayan meclisler bilen. Hudaýyň nuru, rahmeti, bereketi dökülýän meclisler bilen. Hudaý Taala ýaşaýyşyňyzy iman nurundan dolu etsin.